السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين تاج الأنبياء سيد المرسلين شفيعنا سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de amallık emniyet yörep, mehabbet yörep, ağzı birlik ve halal ırzkıl nığmet bolçuluk yörep, iman baylığına gülür yüzleriniz solmasın. Mahtum oli mestan hak camın içer, kim hesap elinden kutulur kaçar. Sırat köprüsünden salamat geçer, hakka kulluk eden canı bilani. Mahtum oli mestan hak camın içer, aşık bolup keyif edip Allah'ın ışk mehabbet camından içer, kim hesap elinden kutulur kaçar. Ziren sırap, avadan sırap, ya bir beyleki dünyanın amanatlarına dayanakana, bulun muzorluğa salakana Allah'ın hesabından kaçıp bulma dahim deyiptir. Sırat köprüsünden salamat geçer, hakka kulluk eden canı bilani. Kim canı bilen Allah'ı ben ne olsa, karanlık sırat köprü, cehennemin karanlık sırat köprüsünün üstünden yaktılık bilen rahat geçer deyiptir. Sırat köprüsünden salamat geçer, hakka kulluk eden canı bilani. Saçığın maşınına, içeriğin yanına, dostluğun yanına, toyda yağsa, Türkmenin ağzına alıp okuymalı bir derman zatları. Sırat köprüsünden salamat geçer, hakka kulluk eden canı bilani. Arapların bir mesele var. Araplar aydiye kullu yevmin ya'ti bi meşagilihi diye. Kullu yevmin ya'ti bi meşagilihi. Bir soğağı iş edecek, ertiye koyyan. Ertin de özüne vere işi var ahim, ertiye koyma dedi da. Meğer erti boş olup geliyemi sen men huzuruma. Erti de özüne vere hısırdısı var ahim. Erti de gelenini içi dolu olup geliyor, boş gelin ahim sana deyiptir. Kullu yevmin ya'ti bi meşagilihi. Allah'ın buyruğunu eşittin, basım uğra. Yaltalıktan ya ecidilikten etçegi işin etmeni kalmasızlık, etçegi işin etmeni kalmak ol kavdat derler. Erti de hemen men kaza namazımı ertiden başlarım neysen bir yadıma düştü kaşı mahal aydın kan adamların soruğu
bir kaza namaz alyas bir hefteden galyä diye. Yaş kaza namazımızı alıp uğrap gitip bilemizak diýeli. Bir ta ýa wagty dädi, onda da ýadyma düşenseň aýdyň. Arada ruza kazasyny alýasya, emmeş namazyň kazasyny uğrap bilemizak diýeli. Men bir gowy derman aýtyp bereýin şol adamlara. Wagt goýsun. Hamany özüne wagt goýsun. Günni ertilerde saat 10'dan bir rop geçýänçe men kaza namaz okuyjak diýsin. Wagt goýsa inşallah gaýym durar. Görmeýäň 5 wagt namazy wagty bar. Hudaý Taala bize güni 5 wagt talan mugaňyz namaz okuy diýen bolsa, bigat bulanmujurlyga salardyk, bigat namazda da galardy. Emma Allah Taala 5 wagtyna goýupdyr. Her wagtyna oka bermeli. Indi qazada da qaza okuyup namazı başlay bilmeýän bolsa ya başlasa da galýan bolsa, güni özüne wagt goýsun. Hamany goşlyk 10'dan bir rop geçýänçe. Ya o wagt işi wa güni 2'nin saat 4'den bir rop geçýänçe. Çon bir rop 15 dagygaň içinde 15 rekat namaz okuyup bolýar. Şayet bir günün kin okabilsin, çalasym okuýmasa da jahilce okuysa da gysgarak süreben okursa. Men bu wagt bana güýmemäýin. Araplan meseli kullu yawmin ya'ti bi meşagili. Her gün öz hysırdysy bilen, her gün öz işi bilen bile gelýändir. Erti boş bolup gelýänlerdir. Basymrak eňil Allah'nyň huzuruna. Güýmenme. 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 Wagtyň boş geçmesin. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Peygamberimizin bize öwreden dogalarynyň biri. Allahümme inni a'udhu bika minel aczi vel kesel diýenmiş. Hudaýa men ýalta bolmaýyn diýenmiş. Ve etjek işimi edip bilmeýän galmaýyn diýenmiş. Hudaýa men ýalta bolmaýyn. Etjek işimi etmeýän galmaýyn. Acizdi arap diline manasy şu. Etjek işim etmeýän galmaýyn. Etjek işimi mert bolup mäkam ýerine ýetireýin diýdi. Biz de Allah'dan dilemeli. 5 wagt namazdan soň dilim türkmen dilini aýdamal. Hi bolmasa şu kefi bir küçüküne çili ýadymyzdan çykýança. Hudaýa men ýalta bolmaýyn. Etjek işimi edip bilmeýän galmaýyn. Mert amal boleýin. Bir wagtda bir gowy adamlaryň birinden sorapdyrlar. Bir salih hakylly adamdan adamlaryň gowsy kim diýipdir? Näjir adamla gowy bolýar diýipdir. Onu ol adam hakylly, alim, pir adam her eli bilen bir gysym gum alypdyr. Ene 2 gysym gum boldy. Hap diýipdir. Şu gysymlaryň gumy haýsy bir gowy diýipdir. Sagalymyň gysymy gowmy ýa solalymyň gysymy näp gum gowum diýipdir. Ol adam aýdypdyr, ikisi gumda diýipdir. Bu gowy ýa bu gowy diýip bolmaz ki diýipdir. Her gaýsy bir gysym gumda diýipdir. Onu ol ýanky Allah'nyň dostu aýdypdyr. An-nasu khuliqu min turab. Bizi hemmämiz gumdan yaradyllyk diýipdir. Hemmämiz gumdan yaradyllyk. Palan adam gowy diýip bolmaz diýipdir. Afdaluhum atqahum. Haýsy biri Hudaýyň buýrugyny ilirrek durýan bolsa, gowsy şodur diýipdir. Bizi hemmämiz gumdan yaradyllyk diýipdir. Ýanky 2 gysym gumyň haýsy biri gowy? Bir gysym gum gowy, bir gysym gum gowy diýip bolarmy? Bolmaz diýipdir. Bizde şeýle diýipdir, adamlar da gumdan yaradylly diýipdir. Afdaluhum atqahum. Haýsy biri ilirrek, ýerrek, basymrak, çaltyrak, çalasymrak, daýawrak, jany bilen ýerrek ugrady Allah'ın ýanyna şo. Soga iş etmekde ileri durýar. Günäden gaçmada ileri durýar. Qahar ýutmada gözeşde ileri durýar. Mehabbette ileri durýar. Salam vermede ileri durýar. Namazyna ileri durýar. Cemaatine ileri durýar.
Bilye ovasyna, bilye ötöwrüğünü falani mustahik fakir adam. Gözleşmeye halk şoňa ýakşylyk etsin. Özü ileri durýar. Hudaýyň ýanyna kim ileri dursa şo diýipdir. Allah'ın ýanyna başga ýol ýok diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sahabalary ýaşaglylygy dinleň. Ashab-ı kiram Allah'ın buyruğuna basım ileri düşýänmişdikler. Bu gürrüňleň hemmesi mukaddeme inşallah işte aýdyljak gürrüňe. Bir işte bir kudret gürrüňe aýdyljak. Şo gürrüňe hormat goýup altyna gaplap durdugym Allah'ın berdigine göre. Gaýta aýdyň. Bu gürrüňleň hemmesi bir derman mukaddeme Allah'ın berdiginden elimden geleni şo gürrüňe hormat goýup mukaddeme goýup deslawyndan ewat bolsun diýip derman gürrüňler aýdylyp durlandyr. Hazreti Adam'a degişli işte yoksa bir kudret gürrüňe aýdyljak. Allah'ın ýanyna kim ileri dursa, kim iýirräk basymrak ograsa, Allah'ın ýanyna söýgüli bende şoda. Näme beýle boldy diýmäge jaý ýok. Evvelki İslam'ın adamları Sasani padşalyň kıskaca gurrunga. Mun kamil hilin inşallah bir fursatda Allah köklerini aýdaryn. Sasani padşalyň ahyrkylary döwründäki Yazdijert bolsun. Şonuň ýanyna bir neçe musulmanlar evvelin bar din İslamy düşündirmäge gelipdirler. Oham kıskaca aýdyn. İslam dinini açıklapdyrlar. Oham Yazdijert gahary gelipdir. Şular diýipdir. Şu kasırdan diýipdir. Çık bolanlaryna medaenne. Öz kahyna giripdirler da Yazdijert'in. Sasani padşalarynyň başyna. Şulan diýipdir, şu musulmanlaryň keştak gellile, hamany onun meş nefer bolup, haýsy bir başdaklary bolsa, şolaň arkasyna bir ulukon halta kum yüklep maskara edip şäherden çykaryň diýipdir. Bir kiçeňrek kise kum goýup arkasyna yüklep göberiň. Goý horlan çykyp gitsin diýipdir. Gasyrda şoň arkasyna beriň diýipdir. Oham te gasyrdan çykar, köşükden çykar, şäherden çykýança arkasyna alyp gitsin diýipdir. Goý horlansyn diýipdir. Oham ol Yankı Yazdijert'in diýen netjek adam hop diýipdir. Men aşrafukum diýipdir. Siziň iň ulyňyz kim diýipdir. Ol eşitip durarlar bilýär. Şu ulusynyň birini horlajaklar. Hazreti Asim ibn Amr basym aýdypdyr da. Ana aşrafuhum diýipdir. Men şolaň ullar diýipdir da. Asıl aýtjak maksadym bir mukaddemede şaha. Bilip du şol adam eziyet berjek şolaň ullaryna musulmanlaryň näme diýipdir? Siziň ulyňyz kim diýipdir? Men ulyňyz diýip. Şolaň ullar men diýipdir. Aýdy ber näme buyrugyň bolsa diýipdir. Bäri gelipdir. Bir olaqan halta kum, bir kiçeňrek kise kum, hak arkasyna yüklep çykdy diýipdir. Hawa men diýipdir. Ur arkama diýipdir. Ta şäherden çykýança Qoma arkasından çıkıptır. Soňram da diýesine yükläpdir. Soňram Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqasy getiripdir şu qumy. Şo wagt musulmanlaryň üstüne ertişiniň fermandesi başlamışdyk. Sa'd ibn Abi Waqqas bi anna Allah Taala seyeftahu diyarahum ve yumallikul muslimina turaba ardihim. Diýipdir. Hiç narahat bolmaň diýipdir. Ola bir kise kum berdi, şu bizim yurdumuzun kumu sizinki olsun, biz onu atışyat musulmanlaryň kowalýa diýipdir. O kumlaryny Mekke'ye öwretdir diýipdir. O taýda azan çekiljek, musulman boljak o yurt. İslamyň hükmüniň etegine girjegi ola diýipdir. Mun gowa ýörýän diýipdir. O yumallikul muslimina turaba ardihim. O yurt musulmanlaryň kowaljak diýipdir. O yurtda Allahu ekber, Allahu ekber diýip azan çekiljek diýipdir.
Kumlaryň merkebe bertipdir. Eňil tiýdirä Hudanyň taatyga keyin goýma bidemli saatyga. Hazreti Sofallah ýaryşan aýtdy. Eňil tiýdirä Hudanyň taatyga. Ey gulaly jawan oglan. 16-17 ýaş gul oglan. 20-25 ýaşynda merd oglan. 40 ýaşa ýetip barýan. Ýaşy ulalşan adam. Karment bolsa da, karger bolsa da, başga ýurtlarda işläp beren ne bolsa halal ırsgalym bolsun diýip. O barada bolsa da, taýhan bolsa da, maldar da bolsa da, her işte bolsun günüň güýmeme. Allah'ın buyruguna basım gir. Hudaý adam boş goýýan näldir? Mahur muhura salyp bolmaz. Allah bilen öz araňda. Ine geleyliň bu ürünler nämen mugattemesimmişdik. Göreyliň bir gecede Allah Azze Celal feriştelere emredenle ey ferişteler adama secde edin diýlenle Allah emredenle feriştelerin içinde iň deslap maňraý ýeri degen ferişte haýsy biri we Allah Azze Celal ona näme jaýda berýär. Ey feriştelem adama secde edin diýenle milyardlarça feriştelerin içinde Allah'ın ýanyna belli bir zatda. Feriştelerin içinde birinin maňraý hemmesinden önçek ýere degipdir. Anil imam ahli Şam el-Awza'i leysa ahadun min halqillahi azza ve celle ahsana sawtan min. Şiddeslap maňraý degen ferişte İmam Awza'i aýdýar, yerde göňde şonuň ýaly awadan sesli mahluk ýok diýär. Allah'ın yaradan mahluklaryna iň sesi awadan mahlukda. Şu evvel maňraý degen ferişte inşallah işte aýdan. فإذا أخذ في التسبيح قطعها على أهل 7 سماوات صلاتهم وتسبيحهم كذا في الدر المنثور للسيوطي. Şol ferişte cehr açık suratında tesbih aydanna 7 gat asmannaky ferişteler tesbihlerini goýup fakat şonu dinläp durýarlardy. Şol ýanky ferişte tesbih aydanna 7 gat asmannaky ferişteler tesbihlerini dogalaryny goýup fakat dinläp durýarlar. Şol ferişte her haçan tesbih aýdyp cehr ses bilen tesbih aydanna 7 gat asman ferişteler tesbihlerini goýup dinläp durýarlardy. قال ابن سعيد رضي الله تعالى عنه بلغنا أنه مؤذن أهل السماء. Bir neçe beyik ulamalar aýdýar, asmanyna azançy ferişte şolly. Ka'baň üstünde feriştelerin Ka'basy Beyt-i Ma'murda el-Beytul Ma'mur. Feriştelerin tawaf etýän öýü. Asmanyna azançy ferişte şolly. Evvel maňraý degen feriştede. Hazreti Adam'a secde edilenni milyardlarça ferişteler secde uğranna dislap maňraý degen feriştede. Allah'ın ýanyna gabat däl o zatlar. Bir ferişte 4 mukarrab feriştelerin biri. 4 mukarrab feriştani elhamdülillah musulman bolsa bilýändir. وفي فتح الباري لابن حجر إن إسرافيل على نبينا وعليه الصلاة والسلام أول من سجد من الملائكة كذا في فتح الباري لابن حجر أسقلاني. أولين من ريدين فرشته حضرة إسرافيل فرشته مشتك. Cibrail, Mikail, İsrafil, Ezrail 4 ferişte. Ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam. Evvel maňraý degen Hazreti İsrafil'la.
Evvel manraydigen Hazreti İsrafil'le. Allah Azze Celal ona cahide verdir. Allah Azze Celal ona halat verdir. Göreyliğin näme cahide veriliyor? فأثابه الله تعالى أن كتب القرآن الكريم في جبهته الشريفة. الله أكبر. Secdeden manrayını kaldırıptırlar. Giyin nurlu manrayına Allah'ın kudret kelamı manrayını Kur'an-ı Kerim yazılı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ta Kur'an-ı Kerim'in ahirki suresi Kul a'udhu bi rabbin nas'ın ahirine çeli. İsrafil'in giyin ovadan manrayına Kur'an-ı Kerim yazılı. Allah'ın yanına hiç sat boş gitmeyerlikte. En kutibel Kur'anul Kerim fi cebhetihi şerife. Allah Azze Celal ona halat vertir, cahide vertir. Ol perişteyi ki manrayına kullu Kur'an-ı Kerim yazılı. İn sesi ovadan mahluk. Tesbih sananla asmandaki perişteler dinlep duruyan mahluk. Asmanna adançı olan mahluk. Hazreti İsrafil ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. Tüytük çalacak ferişte de şu da. Kıyamet bolmalı olanla ve kıyamet gofurulmalı olanla. Kıyamet bolmalı olanla ve tamam mahluk can verip qayta kıyamet mahşer meydan bolmalı olanla. Sur çalacak ferişte sağ solunda Cibrail ve Mikail durup da tüytüğün çalacak ferişte sur değil ya. Arşın eteğini düvrüğün gözlemeni mudaman Allah'ın emrini gözleşip duran ferişte haçan sur çallıysa tüytüğün çalacak ferişte Hazreti İsrafil'miştik da. Allah Teala söyleyen zadi Allah'ın söyleyen zadi kim ilerrak dursa, kim evrak dursa, kim basımrak dursa şol derecede de evrakta. Özümüzün ilunun içinde ibadetlarda Allah'ın rızayetini tapmada yana aydık geçtik mehtaç adamları gözlemede bir neçe adamları niyazı ve şolara arkalaşmada salamlaşmada kahar yutmada ve tamam Allah'ın buyruklarını her yağdayda olsun ve tamam günahlerden kaçmada zulmetmesizlikte eziyet vermesizlikte hakkı yemesizlikte ve Allah'ın uluqan haram eden zatlardan kaçmada dostlarının arasında şu uluqan günahını hüdürlenip tuqa arz edilip tuqa yok men başaracak değil Allah söymeyen nip teslav aytmada ahun sıraptuğun sen değilse değilsin ahun sıramak di men mümin musulman ni men Allah'a imanım madi men musulman ni ahun men işim yok ki men ahun men nam işim var men ödümde diyen o siz de diyen imanım hudayim peygamberim kıyametim var imanım hudayim peygamberim kıyametim var وهمامizde şeyler amantu billahi ve melaikatihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir vel kader hayrihi ve şerrihi min Allah Teala vel ba'si ba'del mevt. İman kelimesi. Allah'ın söyleyen bendeleri ve mahşer meydanında da kim evliyarak Allah'ın dostu ve iyirrak basımrak gidecekler de. Bir misal edeyim. Mesela hatta salamlaşmak barada. Davası yok.
bir nefer bilen ýöne mescide gelýär ya bazarda ya işte ya okuyan yerine ya klaslarda medreselerine dinlen. قال النبي المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وإذا مر رجل بالقوم فسلم عليهم فردوا كان له عليهم فضل درجة لأنه ذكرهم بالسلام رواه البيهقي. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aydiyar bir adam birine ya bir cemaata bir üşüptürüne salam verse Esselamu aleykum deyip şın derecesi kan, şın soğabı kan diye. Çün evvel başlanışı diye. Tarafın ağzına ve aleykumusselam verenişi diye. Deslap başlarlığının hatirasına mın derecesi öwde bolýar diye. Evvel başlanışı, uğranışı, tarafı ve aleykumusselam deyip salam Allah'ın adı da الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. Allah Zülcelal aydiye. Esselam Allah'ın adı diye. Kim öýünçak salam verse derece şonku diye. Ondan çürüyüm dinlen في الشمائل المحمدية ويبدأ من لقيه بالسلام. أصحاب كرامة diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a sataşamızda mudam öňçek salam merjek bolorduk diye. Emme Peygamberimiz aleyhissalam bizim qaramız görün wagtynda Esselamu aleykum diýerdi diye. Şiledik men öňçek salam bererin diýenmi? Emme ine sataşyp barýaka Esselamu aleykum diye. Mudam özü başlardı diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özü ha. Yoksa Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam musulmanlar terbiyet berenden soň inni gözleşecek dahmana yok ummatına dersa. Ülmü de nemune de asıl menbe de Esselamu aleykum diye deslap özü diýenmişdi. Deslap öýde diýmiş. Ol pesperçilik bilen, ol nur bilen, ol rahmat bilen, ol izzet bilen, ol şeref bilen. Ol terbiyet bilen, seni meni terbiyet bermek bilen. Allah'ın adyny ortaklamak bilen. Allah'ın rezaýatyny istemek bilen. Tekebbürligi ayırmak bilen. Zenana bolsun, er bolsun, oglaň şok bolsun, dostyar bolsun, ustad bolsun, şagirt bolsun, kim ustadrak boljak Nebi Ekrem aleyhissalamdan? Kim murşidrak boljak Nebi Ekremden? Kim pirrak boljak? Kim ulurak bolup biljek mahlugyň içinde? Emma Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam salam berýärmişdik. Esselamu aleykum diýärmiş. Inni bir misal aýdyp bereýin. Geçen hefte wagt ýokdy aýtmaga. Geçen hefte kürrüň nämedi? Allah Taala ferişteleri emretti. Hazreti Atamız Adam'a secde edin dedi. Ve tamam ferişteler secde ettiler. Ama iblis, şeytan-ı lain secde etmedi. Yok dedi, men secde edecek değerliydi. Näme dip yerin yüzünde bir halife olmalı, Allah'ın emrini yürütmeli, men yürütecek diptir. Mellik etiptir. Makamın iyidinne din ve dinlen din makamını dünyanın makamına repit verttirdi. Yoksa Allah'ın razıçılığı her yerde bolsun. Din gurrunu Allah'ın emrini yürütecek dipti. Din makamını dünyanın makamına repit verttirdi. Allah'ın rezayatının gurrunu Allah'ın dostu olsan bolýar men Hudaý her yerde razıçylyk bolsa näme diýmenlerde. Yüreğinde bir anqymak bir habaset barmışdyk-da. Ve bir heftede awwal secdeden İsrafil boldy. İkisine de ders bolýan bir derman gurrun bir mübarek kıssany hyzmatyňyza ýetirip ham tamam edin. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarının biri Hazreti Suheyl. Hazreti Suheyl
sahabamış. Cahiliyette de varmış. Yani o zulki yaşı uzak adammış da. Kafirliği de gören, Müslümançılığı da gören adammış. Oğun bir Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam baka bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın tersine yani Peygamberimiz yamallap her hutbe okuyup bir dilevar adammıştık. Müslüman bolmaka Peygamberimiz yamallap hutbe ve koşgular aydiyanmış. Dilevar hakıllı deren adammış. Oğun bir gün bir tutuluyar. Oğun Hazreti Ömer aydiyal Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a Ya Allah أنزع سنيتيه السفليين حتى يدلع لسانه فلا يقوم عليك خطيبا أبدا Ya Resulullah diptir icazet versin şi öwki maňry diýişin diptir diýşalaryny gofaraýyn diptir indemelek sen ýamallap goşga aýtyp bilmesin şu diptir öwki maňry diýişlerini soňraýyn diptir oham göweraýl diptir indemelek seni ýamallap keplejek bolany goý dil sallansyn nursun diptir Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ýok diýipdir. Maňa zat diýme diýipdir. Dinleň. Fa'asa an yaquma maqaman tahmaduhu. İnşallah bir gün bolar diýipdir. Şol adamy görersiň diýipdir. Bir ýerde şuny gowy görersiň sen diýipdir. Gözleşibe diýipdir. İnşallah bir gün bolar diýipdir. Şuň saýraýan dili İslamyň haýryna bolar görersiň diýipdir. İnşallah görürsün bir gün şun sayrayan dili İslam'ın izzetinden çürüm gerek bolor diýipdir. Gurrun galiye. Ta Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam dünyadan geçýär. Halife Resulullah Abu Bekr Siddiq dünyadan geçýär. Ve Hazreti Ömer el-Faruq radıyallahu an halafet vakti bolýar. Binni bir musulman ha. Oham Hazreti Ömer'in gafsynyň agzyna bir zatdan çürüm üýşmelik bolup duranmış. Öýüniň otagynyň gafsynyň agzyna. Hi ulaqan üýşmelekmiş. Ulaqan gadimdan Araplyň sylygly adamlary da barmış. Oham Hazreti Ömer'in otagyna indi bir neçe ýürüýte adamlar girmeli. Kan adam hemmesi sygjak däl. Bir zady, ulu zady bir geňeş bar. İn her kim gözleşipdi, şu kadimden bir Araplyň içinde ýakasy belli ýaşullar giýer diýip. Aham Hazreti Ömer'in gafsyndan bir adam çykyp aýdypdyr. Ayna Bilal, ayna Suhayb, ayna Ammar, ayna Salman radıyallahu taala anhum. Hazreti Ömer'in otagyna Bilal girsin diýipdir. Bilal Habeşeden Etiyopiyden Araplyň ozal innemeýän adamsy. Suhayb girsin Rumdan Araplyň innemeýän adamsy. Salman girsin İrandan. Bir de Ammar girsin, bir de Mekke'de bir innelmeýän oglan. Şu dördüsü girsin diýipdir. Şey diýakana gafyn ýapypdyr ýan adam. Ayna Bilal? Ayna Suhayb? Ayna Ammar ve ayna Salman? Şular girsin otaga diýipdir. Hazreti Ömer şon destur beripdir da, buyruk şomışdyk şu dördüsü gelsin. Şolara geňeşjek etjek işim diýipdir. Fatama'arat wujuhul qawm. Aham Müslümana gafsynyň agzyna äkeli Araplyň ulaqallary, ýüdügelleri ütkäpdir. Ajra bolly diýipdir. Araplyň ulaqallary biz diýipdir. Binnelmeýän adamlary diýipdir. Ajra bolly diýipdir. Oham bir aýdypdyr, "Ma ra'aytuka al-yawm qat, nahnu julus la yultafat ilayna." Bize gelin gitdiňmi diýen bolmady diýipdir. Inni kim kepläpdir? Ol Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam, "Ey Ömer, maňa zat diýme, bir gün gerek ýerde kepler diýmedimi?" O da gafyň agzynda barmışdy. O da gafyň agzynda barmışdy Hazreti Suhayl. Ol aýdypdyr, "Eyyuhal qawm, fa in kuntum ghidaban faghdabu ala anfusikum." Näme bir qızýaňyz diýipdir. Özüňize gyzyň diýipdir, Ömer'e gyzmaň diýipdir.
Bilýäňizmi bir gireller bizden ir musulman boldy diýipdir. Bizden kane onçak musulman boldy diýipdir. Bize öten ýyl öňkü musulman boldyk diýipdir. Näme kılýaňyz diýipdir. Biz ola kon arap bilen ola kollar diýäňiz diýipdir. Täze musulman bolmadyk biz diýipdir. Kızjak bolsaňyz özüňize kızıň diýipdir. Gaharlanýan bolsaňyz özüňize gaharlanyň diýipdir. Nätdaý bir innelmet diýmesin diýipdir. Du'yal kavm ve du'itum fe asra'u ve abta'tum. İslam hemmemiz den çağırdı diýipdir. Bular ir musulman boldy diýipdir. Bize ýaňy musulman boldyk güýmenip diýipdir. Aham bir altyn seçipdir ýanky adam. Ve la in hasadtumuhum ala babi Umar lama a'adda Allahu azza ve celle lahum fil cenneti aksar diýipdir. Umarın gafsyny Belal yerdi, Ammar yerdi, Suheyb yerdi, Salman yerdi dip gyzypdyňyz diýipdir. Bula Umarın gafsy diýipdir. Cennetin gafsyny ýerseler eliňizden näme geljek diýipdir. Bula Umarın gafsynyň gürrüňi diýipdir. Cenneti ýerden ugrasalar diýipdir. Ýortup gidiberseler siziň eliňizden näme geljek diýipdir. Kim ilerräk durdy Allahyň ýanyna öwet işitipdir. Kim irra urdy öwes işitipdir. Kim çaltyrak çalasymrak hukkusuz jany bilen ýolup öwes işdi Allahyň ýanyna öwes işdi diýipdir. Ve la in hasadtumuhum ala babi Umar lama a'adda Allahu azza ve celle lahum fil cennet aksar. Umarın gafsyny öýüne girtip kıssantyňyz diýipdir. Cenneti girseler eliňizden näme geljek mahşer meýdanyna diýipdir. Muňa iman niýeler diýipdir. Oham turakana yankadym geymin silkakana yerde otuyda tozan kakıştırakana derece gelecek gerek bolsa gidin şehit bolun diýipdir. Hala mena baryan kafirliň jeňine gaşynýypdyr. Oturup özümizde bir zatyn kadim aýlyň diýipdir. Allah azza celal ýaşaýyşlaryňyz nur imandan dolu etsin. Allah azza celal maksat muradyňyza ýetirsin. İman baýlygyny ilerläp Allah'ın ýanyna ileri durýan adamlardan içerliňiz bilen boladyňyz inşallah. Bir alham üç kul huvallah Suriye Falaq ve Nas hoşup okuyaylin ilgun ve aziz vatanımıza dua edeylin. Oqa berin. Bir neçe hatmi Kur'an-ı Kerimler ve marizlamız va diýipdirler, müşkillerimiz va diýipdirler. Kan hacılar ve umrları ada eden hacır amin canahun dua eder. İlahi amin. İlahi amin. Hacır amin canahun gurçay. İlahi amin. İman yürüysin. Bereket, mehabbet yürüysin. Amin ya Sultan el-Alemin. Amin ya zal arşil azim. Amallık emniyet yürüysin, mehabbet yürüysin. Amin ya Sultan, amin ya zal arşil azim. Bir rahmetke ya erhamer. Barakallah. Yoldaşlarınızın da elinden tutavurayım.